Salam mehriban dostlar, bu özünün mehriban tomaşaçylar üçin täzelik öğretmekden yadamadyk we yadamajak Ceyhun Production'ın bu sürpriz hyzmaty. İlk bilen ähli Ramazan bayramy bilen Orada bayramy bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Mübarek aýda mukaddes aýda berýän, sahyp sadakalaryňyzy okuyan, tarawih namazlaryňyzy edýän, doga dilekleriniz beýik birwarın keremli derkägine kabul bolsun. Ine bugün biz Saparmurat Türkmenbaşy etrap şäherçäň merkezinde ýaşaýan, hormatlanýan, sylanýan, bir hormat goýan ýaşlymyz Settar Magzymyň eneş gelenejeminiň döwletli ozony barýasy, ýagny Settar Magzymyň mübarek eýamyny Jubiley 75 ýaş doglan günni onuň mehriban gyzy, ejewiň adyndan mehriban giýewsi, begenjiň adyndan aýratynam, Guda garnaşlary ogul gözlüğün adyndan bir näçe owadan gutlaglar, owadan sowgatlar bilen gutlap barýar. Häzir Settar Magzym özüniň mehribanlaryň gurşawyna doglan günni bella otyr, bizem nesip bolsa ýürüýte uzakdan ýolanan owadan gutlaglary, owadan dilekleri ýollaýar. Ona mehriban tomaşaçylar bizi tomaşa etmege dowam edin. Häzir biz ýürüýte Settar Magzym döwletli maşgalatyna barýar, owadan produktları siz bilen paýlaşýar. Şoň üçin hem şat günleri biziň bilen şaýat bolsun gözüň bilen. Ceyhun Pro bu sürpriz biz mudama siziň bilen. Ene mehriban tomaşaçylar, biz bellenen salga bellenen menzile gelip ýetdik, ýagny Settar Magzymyň döwletli ozagyna geldik. Her bir gymmatly pursatlary siz bilen paýlaşýar, biz tomaşa etmegi dowam edin. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Assalamu alaykum. Settar aga, gowmusyňyz? Assalamu alaykum. Hemmeňize assalamu alaykum. İşleňiz açyk bolsun. Ramazan bayramyny gutly bolsun birinciden. Niýetleriniz, berýän sahyp sadakalaryňyz, tarawalaryňyz hemmesi kabul bolsun. Ine mukaddes Ramazan bayramyna doglan günüňiz gawat gelipdir. Biz hem bugün 75 ýaş jubiley doglan günüňi mehriban perdendiň ejewiň adyndan mehriban giýewiň begenjiň adyndan gutlap geldik. Bir el sarpalyň ine. Ine sowgatlara geçeýin. Giýewiňiz begenjiň bilen ejewiň adyndan 100 Amerikan dollary Settar aga nesip etsin. Enes gelenejäde mehriban perdendiň bilen giýewiň adyndan ene gülüpek gymmatly haly nesip etsin. Gül oýnap Hemem Guda garnaşyňyz ogul gözlüğün adyndanam size ene doglan günüňizde sowgat nesip etsin. Tüýjülük tortanma. Bilen giýewiňiz begenjiň adyndan hemem gyýyňyz ejewiň adyndan ýörüýte şöre goýar. Ene mehriban perdendiňiz, garnaşyňyz hemem giýewiňiň adyndan sowgatlara kabul etdiňiz. Bir näçe gyzgyn owadan gutlaglara ýollady, ýaşyňyzyň uzun bolmagyny bir etrap boýunça bir sylaňyz we hormatyňyz we Settar Magzym Settar aga diýip hemmämiz tanýas bilýäs tuwalama. Allah'dan şu sylaňyza hormatyňyza göz degmesin, mehriban perdentleriňize şular ýaly baş bolup başyňyzy dik bolup ýaşamak Allah'dan size meýesser etsin. Bir sabak salalyň onu. 70 ýaş gutlap geleňize sag bolun. Gowda temmez ejewen begenjem şurga sylalary näme boty. Toyuna gaýsyn, toyuna hyzmat bilen görjekmiň gowun araba siziň hyzmatyňyz hemmeň toyuna gaýsyn. Allah ýalgan bizim näme şu atyklara, şu çağalara, şu perdentlere gowunyp ýaşaýly. Bu näme men ýaşap ýörmün iň bagtly, iň baý adam bilen düşünükli. Ýöne näme bagtly? Men baýlyga pula däl, baý däl. Ýöne men Hudaýa şükür ogul gelin hemel bar, ne agtyklam ne 30 olarak atym var, çoğulum var. Şuna şükür eden Allah'tan berdi. Men şo şükür edip gowgullarda ýaşanyp, agyr ullardan geçirdim. O da Allah eradatydyr. O synadyk. O da minnetdarlyk bildiren. Şondan gow baýlyk barmy? Şondan gow baýlyk ýok. Men baýlygym şo. Çağadan tüýjü çağadan gow baýlyk ýok. Dogry aýtdyňyz onu. Ýaşyňyz diýim bolsun, uzak ýaşy. Ejeň begen sag bolun oglum. Allah'dan aýtdym. Köp sag bolun. Toýuňa gaýtyn. Olaýan men sylaňy emedatny toýuňa gaýsyn, toýunyma deýlin. Settar Magzym Guda ýaşyňyz diýim bolgay. Sagaman gel gaýsyn. Atyklaň arasynda köp ýaşa gaýsyn.
Aydanım. Yine toylarına geleli. Aydanım. Bizden toyunda var, tuzun hizmet edeyli. Bolýar. Allah Sag ol. Taňa ýalkal. Adetlere yaşın değil mi oldun? Bir de ne diyorsun sular el toylu. Uzak yaşa. Hatta ayaşın diýip bolun görjüň diýen oğul goldun. Uzak ýaş giň döwlet janyň sag boldun ýa. Uzak yaşa. Gowzatly dileýän. Janyň sag bolsun. Gayrata yaşın diýip bolun başyň dik bolsun. Haqa yaşyňyza goň, görülýän janyň sag bolun. Gayrata yaşın diýip bolun. Görjüň oğul bolsun. Hatta ayaşyň diýip bolun. Görjüň oğul bolsun. Baba baktı ol. Baba yaşın diýip bolsun. Baba yaşın. Dayı yaşın. Mama yaşın diýip bolsun. Täze uzak ýaşa, hemise bular ýygyň tolmasyn, eçeten uzak ýaşa. Täze yaşın diýip bolsun. Sowgadym mamena. Täze yaşın diýip bolsun. Eçetenem yaşın diýip bolsun. Täze yaşyň diýip bolsun, uzak ýaşa, eçetenem janyň sag bolsun, elime dama toy bolsun. Fettarağı yaşın diýip bolsun. Eneşgelje bilen bir ömür bagtly yaşaň, daim görügliň yaşyny bersin. Allah jan agtyklaryň toýunyna da şeýde oturmak meýesser etsin. Uzak yaşa daim. Tettargda yaşyň uzak bolsun. Ejasgda bilen bir ömür uzak yaşaň. Daim agtyjaklaryň boýuna toýuna gowunyp ýaşamak meýetler etsin. Kudalar janyň sag bolsun, yaşyň diýip bolsun. Kuda. Toyuna aydanım. Täzemjan doglagyny kutly bolsun, janyň sag bolsun. Allah jan käbem ejemjan bilen başyň biziň aramyzda başyňyz dik bolup, görjeňiz gowluk bolup, şuleýe dogançyklarymyz bilen gelenne toy dik gelip, şu gapyny toy diýip açaýly. Allah jan ejejan doganjagym giýewi seňem janyň sag bolsun. Dädim jany, ejem jany şeý dip silanyňa Allahdan aýtdym. Çağaçyklaryň rehetini gör. Dädemi silan Allah tilasyn. Siziň öýüňizde toy diýip baryp toy diýip gatnaşaýly, gatnaşyk uzaglym bolsun. Janlaryňyz sag bolsun. Ejemjan, dädemjan, seňem hemişe biziň aramyzda başyň dik bolyp, köp ýyllarda şeýle doglanlaryňyzy 120 ýaş doglanlaryňyzy bellap oturmak hemmemize nesip etdirsin. Janyňyz sag bolsun. Täze uzak yaşyň. Ejemden. Ba uzak ýaşa, ýaşyňyza goň Allah jan görügliň ýaşyny bersin. Kakamcan uzak yaşa. Tettara uzak yaşa. Baba uzak yaşa, görügliň ýaşyny bersin. Ine ýa-ni iň bagtly adamny bagtly iň bagtly birine şu ýanyna kempermem ýany ýa adam düşmendir. Kakamjan ýaşyň diýip bolsun. Ola çeka senem sag bol da me ejem tilap. Nemet silanyň üçin sag bol tagaman işle. Şu gutlaglara goşulyp, gutlagy ýolan sowgat ýalan Mehriban agtyklaryň Belorussiýa döwletine bilim alýan nädir? Şageldi Abdurrahman Tawus heme gutlady hemem sowgat ýoladyny. Ustany agtyň adyndan. Gözleňmesin, nesip etsin. Dädimjan ýaşyň diýip bolun. Aydanım. 70 ýaş ýaşyň kutly bolsun. Ýene 70 ýaş ýaşy biziň aramyzda hemişe. Ýene köp ýyllara ýetirmiş. Ağalar, ağalar, doğru. Hemen canın sağ ol. İyisin zonlu ol. Derdem yaşadığım ol. Görce ol. Bundan emmeyle. Derdem bir oğlum ben şu iyi bayatım menna. Derdem ma ecim ma. Onda hem ardu aydarlar köp sağ olun. Aydalan ardular Allah'tan beyik bir vara etsin. Settarağa avrayınıza, sağlığınıza, dövletinize hiç gaýsyna gözlegmesin. Ana Settarağa. Bizim şu şeýere gelmemize sebäpçi bolan oğul gödel wa Russiýa döwletine işläp beren. Şolna göne fir arkaly gutlap berjekdi.
Gutlandın lali. Salam, kutu kopya sana bir yaşına durayım olsun. Gorcuğun qovu olsun. Çağlar. Dostmak nasip etsin hep içe. Senin soğuk odun İşine onu soğuk odun adını sağ bol toyuna kaysın toyuna hizmet deyli. Uzaktan katlaşaylı. Değerden ecem hem bilen baş yerde berens ecev katlaşıp atıyorlar. Senin sağ bol. Böyle. onu okudayım. Artık bir kaysın. Böyle. Böyle. Salam. Oğlum gelsen. Yaşına bırak olsun. Yaşına. Paran neden kalın? Assalamu alaikum ya. Bugün gördüm olsun Allah'ın. İlmi damazanın sağ olsun biz için. Tamam nasip olsun. Okutaklar olsun inşallah. Yani yin godilele min govarda ben senden kalkan. Yaşımda olsun. Yaqin sana özgölerden qımmat alsın tengelerden. Bagıtlısın hemmelerden ejen bilen hakan bolsa. Eýe borsun beýik ada günün galmaz yaqin zada. Zar bolan hiç bir zada. Ejen bilen hakan bolsa. Yıkılsan yatan yerinden tutup kaldırar elinden. Kem etmezler öz deňinden ejen bilen hakan bolsa. Elimdeken öwürlük bir zadım yok. Yöne kıyadım men ilin gözüne. Yöne onun menden batlı adam yok. Kakım yaşap yörke yerin yüzüne. Yöne onun menden batlı adam yok. Kakım yaşap yörke yerin yüzüne. Az bolayım köne bolsun namazım. Yöne kakamın var zanı sağ olsun. Alyan herdimimde cennet ovazın. Kakam yasap yörke yerin yüzünde. Alyan herdimimde cennet ovazın. Kakam yasap yörke yerin yüzünde. Yalı yönetti öz buyruğun. Saylaviyen bişin mi ben yarın. Hey, kakam yaşap yörke yerin yüzüne. Saylaviyen bişin mi ben yarın. Kakam yaşap yörke yerin yüzüne. Alhamı sen saylap alın keslimin. Seni göryen mertliğini aslamın. Bilyen hicem yerde yatma izleyin. Kakam yasap yörke yerin yüzüne. Bilyen hicem yerde yatma izleyin. Kakam yasap yörke yerin yüzüne. Ey, kakam yasap yörke yerin yüzüne. Kakam yasap yörke yerin yüzüne. Aylar yıllar til geçe tepleşip. Ömür geçe, dövür geçe ut koşup. 5 gün yanansı da gitmen naşlaşıp. Doğulların gelişinin çaylaşıp. Aylar yıllar geçele tepleşip. Ömür geçe, dövür geçe ut koşup. 5 gün yanansı da gitmen naşlaşıp. Doğulların gelişinin çaylaşıp. Bir bağrıma basayın, el bağrıma basayın. Sizi doğanlarım, doğanlarım.
bakayın, gel uzumu kısayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bağrıma basayın, gel bağrıma basayın, doğanlarım, doğanlarım. Tüyü bilin bakayın, gel uzumu kısayın sizi doğanlarım. Ara gip düşeyse sözümün adaşıp, Üy kökine unu dönün yaraşıp, Bir ecenin bir kakanı paylaşıp, Doğullarım bakım olsun katnaşık. Aramıda tu düşeyse adaşıp, Üy kökine unu dönün yaraşıp, Bir eneni bir atanı paylaşıp, Doğullarım bakım olsun katnaşık. Bir bağrıma basayın, gel bağrıma basayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Mehir bilin bakayın, gel uzumu kısayın sizi doğanlarım, doğanlarım. Bir bağrıma basayın, gel bağrıma basayın, doğanlarım, doğanlarım. Tüyü bilin bakayın, gel uzumu kısayın sizi doğanlarım.